Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmek üçin sentýabr aýynda Türkiýeden we Belarusdan Türkmenistana 15den gowrak uçur gatnawyny guramagy meýilleşdirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Liwap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň aeroportundaky ygtybarly çeşmesi we Belarusdan gelen türkmen studentleriniň bir näçesi habar berdi. Çeşmämiziň maglumatyna görä Türkmenistan aviakompaniýasy sentýabr aýynda Türkiýanyň Istanbul şäherinden Türkmenistana 10 uçur reýsini guramagy meýilleşdirýär. Istanbuldan gaýtjak şol uçurlaryň 7 sanyny Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň we 3 sanyny Türkmenabadyň aeroportlaryna gonar. Bu dowamly uçar gatnawlarynyň dikildilýänligini aňlatmaýar. Bular ýurdun daşynda galan türkmenistanlylary watanyna getirmek üçin guramalaşdyrylan reýslerdir. Bu uçarda ýurda dolanan raýatlar 3 gün karantina ýerleşdiriler. Diýip çeşmämiz geçen hepdäniň ahyrynda gurrun berdi. Mundan başga Türkmen aviakompaniýasy sentýabrda Belarus paýtagty Minsk şäherinden Türkmenistana 7 sany uçur gatnawyny guramagy meýilleşdirýär. Çeşmämiz bu uçurlarda gelen ýolagçylaryň hem 3 gün karantina alınjakdygyny belleýär. Bu uçur gatnawlarynyň sanawy Türkmenbaşynyň we Türkmenabadyň aeroportlaryna gelip gowuşdy diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistan aviakompaniýasyndan we Agdalýan aeroportlardan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Bu uçur gatnawlarynyň käbir barada Garaşsyz neşir Türkmen News we hökümetçi Türkmen portal web-saýty hem habar berýärler. Garaşsyz neşiriň 30 awgustda çap eden habarynda Türkmenistan aviakompaniýasynyň sentýabr aýynda Istanbuldan 8 we Minskden 4 sany charter reýsini amala aşyrjakdygy aýdylýar. Neşir Istanbuldan geljek uçurlaryň 7 sanynyň Türkmenabadyň we 1 sanynyň Türkmenbaşynyň aeroportlaryna, Minskden geljek uçurlaryň 4-üsiniň de Türkmenbaşynyň aeroportuna gonjakdygyny belleýär. Hökümetçi Türkmen portal web-saýty Türkmen aviakompaniýasynyň sentýabrda Belarusdan Türkmenistana 4 uçur gatnawyny amala aşyrjakdygyny habar berýär. Neşiriň 31 awgustda çap eden habaryna görä, uçurlaryň ählisi Türkmenbaşynyň aeroportuna gonar. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda has takygy 2020-nji ýylyň martynda ýatyran halkara uçur gatnawlaryny henüz hem dolu derejede dikeltmediler. Häzirki wagtda Türkmen aviakompaniýasy Dubay, Kazan we Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. 26 awgustda Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda ýygyderli gatnawlaryň dikeldilýändigi we uçuşlaryň hepdede 2 gedek her çarşenbe we şenbe günleri amala aşyrylýandygy elan edildi. Ýöne häkimetler beýleki ýurtlara hususan da ýüzlerçe müň Türkmenistanlynyň ýaşaýandygy aýdylýan Türkiýe uğuru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henüdem dikeltmeýärler. Soňky 2 aý çemesi wagtyň dowamında Istanbulyň aeroportuna üýşen ýüzlerçe Türkmenistanly türkmen häkimetlerine nägilelik bildirip protest çärelerini geçirdiler. Olar aýda 2 ýa 3 gedek amala aşyrylýan uçur gatnawlarynyň ýeterlik däldigini aýdyp, häkimetlerden Türkmenistana dolanmak üçin şert döretmegi talap etdiler. Bu protest çäreleriniň ýa häkimetler daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan raýatlaryny watana getirmek uğrundaky tagallalaryny birneme güýçlendirdiler. Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmämiziň we Belarusdan gelen türkmen studentleriniň bir näçesiniň sözlerine görä, soňky bir aýyň dowamında Minskden Türkmenistana 4 uçur geldi. Bu uçurda gelen ýolagçylaryň tas ählisi Belarusda okuwyny tamamlan Türkmenistanlylar bolup, ýene 3000den gowrak student watanyna dolanmaga çalyşýar. Öz çäginde koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny erjellik bilen tekrarlayan Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda galan müňlerçe Türkmenistanlynyň ykbaly barada asla maglumat bermeýärler. Häkimetler adatlyň bu baradaky sorawlaryny hem jogapsyz goýýarlar.